hareket edilmelidir. Birinci, yani administratif deyip hesaplanılan edaralar var. Polis merkezi, hakimlik, arçınlık, sud, yene näme umuman döwletiň täzeden guruljagyny gözüňize getirip, täzeden guruljak bolsa, şo taýdaky bar zatlaryň hiç aýsam gerek däl. Şolaryň hemmesi saklanylmaly. Saklanylmaly we berilmeli däl we guramaçylyk demesine başlamaly. Misal üçin aýdaly belli bir wagta çelle ýurdun nemesine barylýança ýa-da bir hökümet wagtlanýa hökümet yglan edilýänçä diýip aýdaýyn. Şo taýda yerli dolandyryş ýalak bir usula geçmelidir. Ýene şo taýdaky iň neme çakkan bolanlar, zehinli bolanlar ileride täze Türkmenistanda şo yerleriň ýa deputaty bolar, ýa ýene bir zat, ýa-da ýa häzir häkimlik diýip ulan ýa-da arçynlykmy diýilýär şo saýlanyp geljek yerli siýasatçylar da şolar bolup biljekdir ilerki nemelerde. Ya bu zatlaryň hemmesi iç-içe girendir, ýani diňe öňkü hökümet ýykan zok, öňkü ýa-ni terror hökümeti diýip aýdan, onu ýykan zok. Şol wagtyň özünde täzesine ýani şol wagt şo ýerde dikeldip başlaýarys. Şeýlerek bir ýagdaý boljak. Ýerleşler taýýarlyk bolmalydyr. Onuň üçin hem onluklar gaty möhümdir. Gaty ul rol oýnajakdyr. Biz aňyrdaklar gorkmasyn diýip kän onluklaryň bir wajyplygyny aýdam zok, ýöne aýdyp başlamagyň wagtlary gelberdim kän diýen. Şeýlerek bir ýagdaý. Dawa soň meniň pikirimçe aýdyň ine şu etraplaryň arasyndaky ýollarym wagtlanýa ýapylmaly. Nemeleri alınmaly. Gelýän gidýän her türlü zat bolup bilýärdi. Umuman onam dar wagtlanýa hökümet yglan edilmä, ýurt möçberinde nähil hereket ediljegine karar verilmä, yerli nemede dolu kontrolda bolmalydyr. Hemmesem şeýle. Şu wagtky etrap hasaplanylýan ýa-da bu ulu şäher merkezleri esasen hem owalar kän bir möhüm bolman durar. Ýöne owadaklaram şäherlere gelmelidir şonda. Hereketiň içinde yer almak üçin.